Esenlikler yurttaşlar, ildeşler, hoş geldiniz. Murat Bey, sen de hoş geldin. Esenlikler Aziz Bey, hoş gördük. Bugünkü temamız Türkmenistan'da medya özgür mü? Hmm, Ya da medya özgür bolanda nähilek bolýar? Bar bolsa nähilek işlemeli? Türkmenistan'da ýagdaýy dünýälik soraglara öz pikirlerimizi aýdyp geçeli. mhm, mhm. Bunda birinci soragdan başlap bilersiz. Hani? Medya özgür bolanda nähilek bolmaly? Şu taýdan başlaýaly. Hmm, Ova. ova. Bugünkü tema hakikaten gaty gyzykly tema. Inde media özgür bolanda, özgür diýmek erkin, azat diýmekde indi. Inde azat erkin diýilende nähili bolmaly däl. Şol bilen başlaýaly ilki bilen. Bolýar diýsen. Inde Hı hı. erkinlik berildi diýilip, mediada her hili zatlar aýdylyp durmaly däl. Sag üçin näme bolmaly däl o taýda? Töhmet we kemsitme bolmaly däl. Adamyň şahsy durmuşynyň gizlinligini bozmaly däl. Birem zorluk we duşmançylyga çagyryş etmek. Şu özgür media özgür diýip şu zatlar bolmaly däl. Hı Näme hı. bolmaly onda? Özgür bolanda garaşsyz bolmaly, tarapsyz bolmaly. Garaşsyz diýmek dogry, bir giden adamdan Eee, maliýe serişdelerini alýar, finans tarapdan goldap alýar ýöne habar berilende häzir köpçüliklerin habar beriş serişdeleri strukturasyna bir neme etsek, gürüňdeşligi dowam etsek, maliýe serişdelerini alýan taraplarına şolardanam neme etmän, etkilenmän, garaşsyz bolmaly. Bu näme diýmek? Bir guruluş köpçülikliň habar beriş serişdelerine maliýe tarapdan goldap berdi diýip diňe şolaryň aýdanyny ýazmaly däl. O taýda jurnalistikanyň eýem ikinji nemese gidýär. Hukuk we etika tarapy gidýär. Hukuk we etika taraplaryndan aýdylanda bu näme dilýär? Jurnalistikanyň etikasyna uymak. Jurnalistikanyň etikasyna uýulanda eýem hukuky taraplarynda ýa-ni aýdylýaly ahlakly habar bermek. Ya olmasa birinin üstüne töhmet ya da kemsitme etmezlik. Ne şu ilkelere diýeli. Şu ilkelere sadyk kalmak. Ya da bir adamın bir zady habar berýän diýip adamyň şahsy durmuşynyň gizliligini bozulmaly däl. Ya da bolmasa Hı. bir taraplara, bir nemelere şiddet ya da zorluğa höweslendirmeli däl adamlar habar berýän diýip. Ondan Yani propaganda etmeli däl diýeňde. Dogry. Ondan soňra dördüncü güýç roly bardyr munyň. Hop. Nähilek işleýär nemesinde de. Hmm. Ine mundan öňkü gepleşiklerimizde ýurdun 3 şahasy diýip aýdyp geçildi. Kän gaýtalanýan. Kanun çykarjy, ýerine ýetirji we sud. Indi şu bagymsyz ýa-da özgür media şu 3 şahadan soň 4-nji bolup hyzmat edýär. Ony literaturada bilgeçleýin nemetmeýärler. Bilgeçleýin diýenim näme? Onuň bir esasy bar. Häkimiýetiň 3 tane sutuny, olaryň eýem özüniň elinde güýçleri bar, dogrymy? Bir zady mejbur etmäge güýçleri bar. O näme bolýar? Ýasama, ýani kanun çykarjy bir neme, organa ýasama diýeli. Kanuny ýerine ýetiriji nemelerde ýöretme diýeli. Beliksem sud. Indi ýasama öz gezeginde kanun çykarmagy haky bar, özüniň hukugy bar. Kanun ýasaýar. Ondan soň ýöretme özüniň çäklerinde, özüniň hukuk çäklerinde şol çykarylan kanunlara boyun eýmeklige mejbur edip bilýär. Näme edip bilýär? Mysal üçin bir gurama diýeli. Bir gurama özü işleýär, pul gazanýar. Şol gazanan pul netijesinde döwlete salgyt tölemeli. Salgyt tölemeýän ýagdaýynda şonu döwlet mejbur edip bilýär. Ýöretme şoň ýaly bir hukugy bar. Ýöne inde media gezek gelende olam 4-nji şahasy ýaly görülýär. Ýöne literatura ýazylmaýar. Näme üçin ýazylmaýar? Sebäbi medianyň gönüden göni onuň ýaly bir güýji ýok. Ýani bir zady mejbur etmäge güýji ýok. O nähili işleýär? Ol jemgyýetçiligi bilgilendirip işleýär. Ýani
bir demokratik ýurdu ele alsak, o taýda nähili bolup geçähimiz zat demokratiýa diýmek halkyň häkimiýeti. Ondan soň halk häkimiýetini bir zadyna dayandyryp ýöretmeli, dogrumy? Olaram vekil saýlaýar. Vekil saýlanda da nähili saýlap bilýär ona? Şol dalaşkärler hakynda bir bilgi edinmeli. Dogrumy? Yani bir demokratik ýurtda özüňe vekil saýlaýan, ýöne näme esasynda saýlaýan? Diýmek saňa bir bilgi gerek. Şol bilgiňi hem saňa kim getirmeli? Media. Medianyň üstü bilen şol dalaşkärler saňa özüniň etjek planlary boýunça, özüniň maksatnamalary boýunça bütün bilgileri saňa aktarýar. Bu taýdaky medianyň görevi gaty agyrdyr. Şol sebäpli media hiç bir nemäniň tarapyny tutup bilmeýär. Hemme taraplaryň açyk bolmaly. Hemme kişäde deň mesafede ýaklaşmaly, deň aralykda ýaklaşmaly. Indi şoň ýaly 4-nji güýç roly diýilende de şoň ýaly, ýani bütün bunlara deň agramlyk berip bilmek. Ilki bilene saýlaw diýdik, saýlawda bilgi bermeli. Ondan soň saýlaw bermeli diýilenden soň men saýladym gutardy diýilýän bir neme ýok. Demokratik ýurtlarda saýlanan adamlaryň hem jogapkärçiligi bar. Kimiň öňünde jogapkärçiligi bar? Halkyň öňünde jogapkärçiligi bar. Şol jogapkärçiligini ýerine ýetirip ýetirmedigine hem şol media araçylygynda ýerine ýetirilip ýetirilmedigine hem karar berilýär. Näme diýär? Bu özüniň saýlanma çykyşlarynda, saýlanmak üçin özüni tanadýan çykyşlarynda näme wada beripdir, näme zatlar edipdir? Şo zatlaryň ýerine ýetirilip ýetirilmeýändigine karar berýärler. Gözegçilik edýärler, daha dogrusu. Wada beren zatlary bir gyra, ýöne özüniň jogapkärçiligindäki zatlaryny ýerine ýetirýärmi? Şolar hem gözegçiligi üpçün edýär media. Ondan soň şoňa meňzeş ýene bir neme bar. Kanun çykarjylar, ýani ýasama. Ýasama kanun çykaran ýagdaýynda näme esaslanyp kanun çykarýarlar? Düýp kanuna. Ýöne teklip edilýän kanunlary halk bilen maslahatlaşman, şu zady karary kabul etmek isleýän wagtlarynda, misal üçin diýeli, ýalňyş diýeli. Ýani uzun möhletde halka zararyna işläp biljek kanunlar diýeli. Şu zatlara da gözegçilik etme funksiýasy medianyň üstüne düşýär. Şu zady misal üçin karar teklip edildi diýeli. Deputatlar, millet vekilleri ýaly bir kanun kabul edildi diýip ortağa çykardylar, özleri kanun taslamasyny ortağa atdylar. Onam näme etmeli? Özgür media bolanda şu zady halka ýetirmeli. Ol dogry bolsa dogryny, ýalňyş bolsa ýalňyş ýerini halka, köpçülige ýetirmek mejburiýetinde. Şu taýda da indi iň başdaky aýdan näme? Bilgilendirme funksiýasy. Bilgilendirýär, bilgilendirmek bilen soň näme diýär? Ondan soň halka bildirdi. Halk bilgilendi. Eger şu kanun hakykatdan hem ýalňyş bolsa, halkyň nägileliklerini, halkyň tekliplerini millet vekillerine, ýasama organyna ýetirmek sesini. Aradaky köprü bolup durýar. Iki taraplaýyn bir taraplaýyn däl. İki taraplaýyn köprü bolup durmak. Hem ýasama organynyň kararlaryny halka ýetirip durmak, hem halkyň nägileliklerini, tekliplerini ýasama organlaryna ýa-da beýleki hökümet organlaryna ýetirip durmak funksiýasyny hem özüne alan üçin şoňa 4-nji güýç diýerler. Şu zatlary ýerine ýetirenden soň eýem bütün ýurt dolandyrşygynda da, döwlet dolandyrşygynda da açyklyk, şeffaflyk ortağa çykýar da. Ýani kim näme diýär, kim nämäniň esasynda näme diýär, eýem açyklyk ortağa çykanda eýem halkyň döwlete ýani hökümete bolan ynamy artýar. Açyklyk, şeffaflyk bolmagan ýagdaýynda eýem halkyň hökümet bilen arasyndaky bagy gopýar diýip düşündirýin. Doğru. Yani bu taýda sadalaşdyrıp aýtsak, vatandaş ýerden turup işine gidýär. Yani her kim işi var, güýji var. Doğru mu? Yani şu ýurda indi saýladyk. Deputat saýladyk da mysal üçin. Ine özüne deputat saýladyk. Indi onuň nähilek işleri alyp bar ýani. Indi elbetde aýda bir ýa-da hepde bir gelip bilgilendirme, halk bilen etkileşim geçýär. Ýöne bir adamy yani bir giden adamy bir zala toplamak var.
O taýda wagtyndan goýup gelip nemetmesi bar. Biram basynyň üstü bilen ýa-da medianyň üstü bilen Hı neme hı. bilgilendirmesi bir başga-da. Hı hı. Ýani hayatymyzy, gündelik nememizi nemetjek golaýlaşdyrýar-da. Hı hı. Wagtymyzdan tyş etmeýäs. Şunu etmek bilen. Ondan soň has tiz hereket edýär mysal üçin. Buna öňkü döwürlerdäki gazede nemedi basynda gazede ýazyp o taýda adamlar okuýança wagt gidýär-de. Bir aýda okajak bolsalar mysal üçin bir nemeni bu taýda bir 2 günde hatda 2 güne bile ýetmez adamlar bilgilendirip bilýär esasy neme internet sahypalaryndan paýlaşylan nemelere bilgileri. Indi nemelere aýdyk geçelim. Indi buna basyn bar diýdik. Häzir aýdyk geçdim, adyny aýtdym. Ondan soň beýleki internetin üstündäki sosial medialar ýa-da resmi sahypalar we şolary nähilrak şolar hakynda nemedik geçelim. Ine Instagram bar. Ondan başga Twitter ýa-da X hesap diýerler. Bizde işlemeýär geçen sanlamyzda aýdyk geçdik. Başga da resmi sahypalar bardyr Google'da ýörüýte. Her nemäniň guruluşy institutynyň öz resmi sahypalary bolmaly. Şo taýda. Ondan başga da telewiziýalarda, telewizorlarda nemeler bolýar, kanallar bolýar. Resmi kanallar ýa-da resmi habar kanalları esasan bolýar. Şo taýda nemeler aýdyp geçilýär-de. O haýsy karar kabul edildi, haýsy kanuna laýyk ýa-da laýyk däl. Ondan başga da ýolsuzluklar ýa-da gowy edilen işler ýa-da ösüşler diýen ýaly. Yani ýa şeffaflykdan söz etdim-de, ýa-da ýurdun içinde nebit gaz nemeleri sanap geçdik geçen biz. Günlük näçe ýitirýänimizi ýa-da 33 ýylda näçe pul ýitirdigimiz. 732 milyar dollar ýitiripdirse-de. Eýe çykmadygymyz sebäpli. Ne şunlara Norweçdäki neme misalymyzdaky ýaly sagatma sagat ýa-da minutma minut şonu nemetip bilýärsiz-de, görüp bilýärsiz-de. Bu da özgür medianyň üstü bilen amal aşyrylýar. Owa hakykatdan hem şu aýdyk geçen demeň araçlaryň bar. Gurallar diýeli, araçlar türkçe, gurallar türkmençesi. Indi şu gurallar taryh boýunça aýdyşyň ýaly ilki bilen nähili başlady bu? Gazetler bolup çap edilip başlady. Gazetlerden soň nähili boldy? Radio ýerini aldy. Öňküsi ýaly günde bir gezek habar alma modelinden diýeli. Gazetecilikde her gün iri bilen gazet paýlanýardy. Emme nemeler bolýan zatlar şo taýda ýazylyp geçilýärdi. Habar alma nokady bir sandy. Soň radio çykdy. Radioda da soň habar alma sagatlary eýem biraz uzap başlady. Nähili nemetdi? Eýem özüniň habar sagatlary bolup başlady. Ýuwaş-ýuwaşdan eýem habar alma nemeleri adamlaryň köpelip başlady, habar alma sagatlary. Aradaky boşluklar azalyp başlady. Diňe günde bir gezek habar alynýan bolsa, indi radionyň gelmegi bilen bir näçe gezege, günde 3 gezek, 4 gezegeçe çykdy diýeli. Ondan soň radionyň ýerini näme tutdy? Telewiziýa tutdy. Telewiziýada da edil şoň ýaly agentler habar agentlikleri özüniň belli wagtlarynda çykýardy, habarlary berýärdi, dogrymy? Misal üçin iri bilen çykylýan habarlar bar. Gün ortaň, ondan soň agşamky eýem günüň içinde bolup geçen zatlary habar berýän habar sagatlary bolýardy. Şoň ýaly bir täzeden nemet diýärdi, habar alma metodlary adamlaryň izi gider üýtgep durýardy. Ondan soň telewiziýa gelenden soň eýem internet geldi häzirki wagtda. Bu näme diýmek boldy? Öňler indi habar alma sagatlary belli çäkli bolan adamlar eýem habar alma sagatlary 7-24 çykdy diýsek hem bolar. 7-24. Sebäbi habar agentlikleri hemme habarlary bir ýere jemläp belli bir sagatda aýtma modelinden çykyp bolan habarlary dessine aýtma modeline geçip başladylar. Eýem bu taýda adamlaryň 7 gün 24 sagat habar alma mümkinçiligi döredi. Bu taýda eýem ilki başdaky gazet bilen nemedilerinde
Eýäm adamlaryň mümkinçilikleri köpeldi diýsek bolýar. Habar alma mümkinçilikleri köpeldi bu diýsek bolýar. Ýöne bu internet geldi, gazet zatlary ýayınlaryny öldürdi diýmek ýalňyş bolar. Sebäbi gazet agent nemeleri, habar jurnalistika agentlikleri eýem online modele geçip başladylar. Online modelde eýem habary bolşy ýaly dessine ýetirip bilýärler. Issaly ýetirip bilýärler. Soň inde bu nemede adamlarda diňe bir gazeti ýa-da 2 gazeti satyn alyp bildi diýsek, sebäbi olaram bir nemede ulakan oturup her birine de göz atmak neme däl, aňsady iş däl. Bir sany iň köpürak 2 sany neme därdi habar çeşmesinden. 2 sany gazet başga perspektiwadan seretdi. Olar dünýä garaşyny, her kim öz dünýä garaşyna görä şonu kommentariýa berip geçdi diýelim. Indi täze model bilen, online model bilen nähili bir ortağa çykdy, nähili zat ortağa çykdy. Eýem habar agentlikleriniň maliýe çykdyjylary azalan üçin bu habar kanallaryny ýöretmek aňsatlaşdy. Näme bu diýmek? Bu demokratikleşdirmek diýilýär bu zada. Ýani habar bermek funksiýasy öňler diňe döwlet tarapyndan akkreditasiýa edilen saýlanan adamlar tarapyndan gerçekleşdirilýärdi, amala aşyrylýardy. Indi häzirki döwrümizde bolsa online habarçylyk bilen eýem demokratizasiýa diýilýär-de köpçülige neme boldy bu taýda. Bu taý bu näme getirýär? Yani çeşmelerin köp türlülüğünü ortaya çıkarıyor. Doğru mu? Hem nemette tizleşdi hem arzanladı diyeyin habar alma nememiz. Hem arzanladı hem çeşmelerin köp türlülüğü ortaya çıktı. Yani şeffaflık yüze çıktı da. Ön aydısın yalak televizyonda, radyoda näme berseler dinläp bilýär. Onun beleklerini saklap gizleseler dinläp bilýär o. Türkmenistan'da bolşýaly. Häzirden şonu dowam edip gelýärler. Onu häzir gelers. Ondan soňra ýene azyrak neme deýin, şunuň üstüne goşaýyn. Sözüňden böldüm başda. Ondan soňra habar bermek nemesi funksiýasy nemelerden ulu habar agentlikleriniň elinden şahsy nemelere geçip başlady eýem. Elinde bir telefonu, bir interneti bolan adam eýem habar berip bilme funksiýasyna öz eline alyp bilýär-de. Misal üçin bir ýerde bir zat gördüň, şonu video aldyň. Videonu internete goýduň, sosial media arkaly ýaýratdyň. Eýem bu taýda habar beriş funksiýasy her bir adamyň eline geçip başlady-da. Şo taýdan yerlikli habar berme funksiýasy eýem adamlaryň öz eline geçip başlady. Has dogry habara ulaşma ýa-da neme dip bilme, alyp bilme mümkinçilikleri artdy diýelim. Bu arada insanların habar alma, habar verme hakları nemedir? Kanunlarda ya da anayasalarda ya da temel adam haklarında nemedir? Bardır. Bu ütgeşik neme däldir, ona maýdyk geçeli. Ondan başga da ýanky aýdanlaryňa käbir misallar berip bilersiň. Dünýäde habar alma siteleri diýelim. Atlaryny neme geçip bilersiň. The New York Times diýip bir neme bar. Ondan soň The Guardian ya da BBC News diýen ýaly bir giden habar kanallary bar-da. Şo taýda dünýäde nämeler bolup geçdi. Diňe bir ýurdun içinde de globalleşmenin netijesinde dünýäde nähili habarlar bolup geçýär. Nähili nemeler bar diýen ýaly. Yani adamların habar alma nemesi has globalleşdi, giňeldi diýen dünýä nemesinde ulaldy. Diňe bir ýurdun dakyny däl. Daşary ösen ýurtlarda ýa beýleki ýurtlarda näme bolup geçýändi minutlaryň içinde neme bolýar-da, öwret bolýar-da. Hakyky. Ine atlaryny sanak geçdiňde indi şu Guardian dünýä belli boldy. Nähili bir olay bilen men tanadym muny. Ýadyňda bolsa WikiLeaks diýilen bir neme bardy. Projekt bardy. O taýdaky garaşsyz jurnalistleriň toplanan bir ýerde. WikiLeaks özleriniň çıkaran Pandora Papers
şoň ýaly paýlaşan gizlin maglumatlary bilen ortağa çykdy-da. Bu da Hmm. habar beriş serişdeleriniň eýem döwletleriň gizleýän, hökümetleriň gizleýän sırlaryny ortağa çykaryp baştan wagtlaryna denk geldi-de. Şo taýdaky Guardian neşiri şo taýda ortağa çykypdy. Näme üçin ortağa çykdy bu? Şo taýa ynanyp boljak bir gurama hökmünde görülen üçin şo taýa ýüz tutýarlar. Ýani näme diýmek bu? Guardianyň öňki edep gelýän işleri, halka berýän maglumatlarynyň derecesi, kaçtwasy, ýene nämesi şolara ynam döretdi. Şeýle garaşsyz jurnalistler hem şol sebäpden şoňa ynanyp, şoňa informasiýa beripdirler-de, maglumat ýetiripdirler. Indi dünýä boýunça belli diýilen näme gelende, mesele gelende seniň sanap geçenlerinden ýene Britaniýanyň BBC kanaly bar. BBC bütün nemelerde de vardır. Ulu döwletlerde özüniň şahamçalary bardyr. BBC Britaniýanyň habar agentligi bolup döredi. Häzirki wagtda hem Russiýada hem Türkiýede zatlar, vatandaşlarymyz şo taýda da BBC'niň şo taýdaky şahamçalaryny görüp bilerler. Şol dilde habar berýär, şol dilde de özüniň hyzmatyny berýär. Indi habar beriş serişdeleri bundan beýle globallaşdy. Häzirki sen aýdyp geçen ýaly globallaşdy. Ýöne globallaşmak diýilmem tarapsyzlygyny ýitirmek ýa-da bir gurulan döwletine bagly galmak ýaly bir funksiýasyny ýerine ýetirmeýär. O da o taýda ýalňyş bolmasyn. BBC var, CNN var. Bular ýaly gulluklar, habar gulluklary, habar agentlikleri baran döwletinde, mysal üçin Russiýada şoň ýaly bir anti-propaganda ýöredilýär-de. Mysal üçin gün bataryň gelen nemesi ýurdu ýamanlaýar diýe. Ýöne esasında tarapsyz bolmagy dowam edýär. CNN bolsun, BBC bolsun, baran ýurtlarynda tarapsyzlygyny goramaga çalışýar. O taýda bir ýurtdan çykyp beýleki ýurda gelende, beýleki ýurduň propagandasyny ýöreder diýilen gorky da bolmaly däl bu taýda. Globallaşmak gaty gorkunç bir zat däldir. Hadi aýdyp geçeýin. Doğru. Başka da aýtmagyken bizler indi biz näme gelelim berde. Sağol aýdanmagyň. Bizde näme üçin ýok bu kanallar diýen ýerine gelelim. Ana. Ýa-da bizim nämämizken bizde şu kanallar, şuňaly kanallaryň döremesine sebäp bolup biljek şuňaly kanallary ýöretip biljek adamlar ýokmu? Murat Bey, gyzykly ýerine geleli. Yani Türkmenistanda özgür media barmy? Näme üçin ýok? Hem gyzykly hem näme aýylganç, iç acısy diýäni. Doğru. Owany Türkmenistanda özgür media barmy? Bar bolsa näle işleýär? Ya da ýokmu? Ýok bolsa onuň ýerine näme işleýär? Diýen ýerlerinde näme propaganda mı işleýärler? Öňki SSR'deki bolşeýalik propaganda bilen dowam etdirlermi? Propaganda bilen gazetejilik, ýa-da özgür mediany nädip aýryp bilýäs? Näme şular hakda görüň edeli, şular hakda pikir alşaly. Ve şu taýda da nämäni goşup geçeýin, ine Türkmenistanyň içinde bolsaňam Wi-Fi'den Google'a gidip bolýar, dogrymy? Şu taýda ýanky sanap geçen habar kanallarymyz var, dünýä global, BBC diýdik, The Guardian diýdik, şolaryň resmi sahypalaryna girip Google'dan çevirini basyp, yani terjime etdirip de okap demek bolýar, yani bilgi almak isleýäne. Dogry dälmi? Owa indi Türkmenistanda nähili işleýär diýen soraň gaty näme ýerlikli meň pikirimçe. Indi özgür media, erkin media nähili işleýändigini aýdyp geçdik, dogrymy? Hemme zady ortağa çykarýar, hiçbir nämäniň tarapyny tutmaýar. Indi bizde nähili bolardy? Türkmenistanda özgür media bolanmasa nähili bolardy? Ona bir seredip geçeli. Türkmenistanda näme bar? Hemme kimin görüp gelýän zady köpçülikleýin pagta toplamak mobilizasiýasy bar. Sowet döwründen galan mobilizasiýa häzirki döwreçeli dowam edýär. Bu taýda Türkmenistandaky bar bolan mediada nähili görkezilýär?
Ne bir üýüşmeleň boldy. Ne aksakallar toplandy şu taýa. Aksakallar ine ak patasyny berdi. Soňra mine Ağ altınımız owa ak altynyň toplanmagyna hasyl bayramy ýene nämesi diýip şuňaly men göz ýetimime görä bu gaty gülkünç bir wakany ortağa çykarýar häzirki mediada. Häzirki ýagdaý şeýle, gülkünç ýagdaýda. Ýöne media erkin bolanda, ýani özgür bolanda nähili bolmalydy? Bu zatlary soramaly. Ýani bir giden adamy işinden galdyryp bu taýda näme üçin toplanýar? Bir giden adam näme üçin paxta meýdanlaryna sürilýär? Bu zatlaryň statistikasy bardyr. El bilen ýygnanýan paxtanyň möçberi näçe? Kombaynlar bilen toplanýan paxtanyň möçberi näçe? Näçe prosent? Dogrymy? Mysal üçin %10 diýeli. El bilen ýygylýan paxtanyň prosenti, möçberi %10 bolsa, onda bu taýda sorag döremeli adamlarda. Şu adamlarda diýenimem ilki bilen media şu soragy ortağa goýmalydy. Jemgyýetçilikde de şu zatlar tartyşylmalydy, debatlar bolmalydy. Eýem näme diýmeldi? Şunça adam şunça bir peýda getirýän bolsa, näme üçin adamlara ortadan aýrylmaly däl diýilen soragy mysal üçin goýulardy. Dogrymy? Ýa-da bolmasa muallim näme üçin öz ýerini taşlap bilim bermeli adam näme üçin paxta toplap ýör? Ýa-da bolmasa adamlaryň saglygyna odaklanmaly bir nemeler. Lukmanlar bolsun, beýleki hasahana çalışanlar, işgärler bolsun, näme üçin öz işlerini taşlap paxta meýdançalarynda. Esker näme üçin özüniň gormak funksiýalaryny taşlap paxta meýdançalarynda. Näme üçin diýip sorap bilerdi özgür media bolanda. Ýa-da bolmasa şuňaly muallimler bar, çağalary paxta meýdançalaryna uğratýarlar. Ata-eneleriň şuňaly nägileligine de gaty aýylganç bir jogap berýärler-de. Ine paxta meýdançasyna gitse ölermidi? Bir-iki gün gidip işlese ölermidi? Şuňaly muallimleri ortağa çykarardy özgür media bolanda. Bular bir tarapy. Ýöne beýleki bir tarapam bar medianyň. Bu paxta meselesinde bir giden adamy şuňaly zorluk bilen mejbury paxta meýdançalaryna uğratýarlar. Paxta meýdançalaryna çykman ýagdaýynda işinden atylma töhbeni bilen garşy-garşy galýan işgärleriň sesini ortağa çykarardy. Näme üçin diýip sorap bilerdi. Näme üçin şuňaly zorluklar bolup dur, mejbur edilip durlar şular. Näme üçin işinden kowma aýbaty bilen garşy-garşy galýarlar. Şu zatlara bir sorardy. Jemgyýetçilik tarapy. Beýleki tarapy eýem jurnalistikanyň nemesi bar. Mysal üçin häzir Uygurlara mysal getirip bilen şu temada. Zor bilen işletmeliň bir insan haklaryna karşı çykýandygyny ortağa çykarmak. Zorluk bilen işletmek insan haklaryna karşı çykýandyr. İnsan haklarynyň bozulýan ýerlerine bütün dünýä jemgyýetçiligine ýetirmek funksiýalary bar medianyň. Sebäbi yerli hökümet şu zatlara üns bermeýän bolsa, onda halkara meýdançadan çykarmaly. Soň näme edip bilerler bu taýda? Birinjilik bilen şol zorluk bilen işledilýän, zorlukly zähmet bilen elde edilen paxtany kimler satyn alýar? Mysal üçin çağa zähmeti bütün dünýäde eýem gadagan edilendir. Ýöne Türkmenistana seredeňde muallimler hem şoňaly bir gün gitse ölermidi diýilen slogan bilen çağalary paxta meýdançasyna uğratýar. Soň çağa zähmeti bilen elde edilen paxtany kim satyn alýar? Şu soralary dünýä jemgyýetçiligine şuňaly soralar goýardy. Ondan soň bu elde edilýän gelirler näçe? Soň bu elde edilen gelirleri beýleki taraplara ýönlendirme nähili bolardy. Mysal üçin paxta ekilende nähili bolardy ýa-da başga bir kultura ekilende nähili bolardy. Şu zatlary deňeşdirip görerdiler. Muňa da munyň barysyna da neme dilýär? Araşdyrmacı jurnalistika diýilýär. Yani bir zadyň aşağını gözlemek, araşdyrmak. Ýaly jurnalistika ortağa çykardy özgür media bolanda. Sen bu barada näme pikir edýän? Ama yine hazır özgür medyanı hadi geçtim de ondan hemen gurur ettik. 3 şahanın gurur ettik. 3 şaha olmasa özgür medyanı yüzden olsun diyen soru çıktı da haydi otururken.
O ilki bilen o olmalı. Yani biz düşünmeli şuna. İlki bilen kanun çıkarıcı, yerine getirici ve sud bolmaly. Ondan soň özgür media şonu näme bilmeli de. Bizde yokluğunun sebebi şu üç şaha yok. Onun için özgür medyanın bolup bilme mümkinçiligi hiç yok. Dogry aýdyp geçdim. O näle meňzetmeler getirdim de nälik bolganda bu näli bolmaly. O bolmadyk ýagdaýy nähilek diýen ýaly. Indi bizde men nämäni üns çekmek isleýän propaganda bilen näme diýerler bu işleri berkitýärler ýa-da ýöretýärler diýin. Yani bizde döwlet guruluşy hiç yok. Onun yerine özgür medya yok. Özgür medyanın yerine propaganda bilen işletýärler de bu zatlary. Yani başta sanap geçen nemelerim var. Ak altın diýdim men. Ondan soň yurdumuzda şunça hasyl alındy, näme edildi diýip ne bu propagandanın bir görnüşi, at takma görnüşi diýip nämetýär-de geçýär-de. Bunu hem näme adamlara ýarlyk takan wagtyga ulanylýar hem nämelere adamlara ýarlyk takan wagty ulanylýar. Yani vatan haýyny, terrorist, kommunist, faşist ýaly nämeler bilen, terminler bilen. Ondan soň bir zady gowy edip görkezmek üçin hem ulanýarlar. Ak altın, altın asyr, berkararlyk, bikararlyk, näme diýsen atlary näme aýdylmasy kyn diýeýin. Yani ne şuňýalak nämeler bilen propaganda bilen diýeýin. Zat etýärler-de özgür mediýanyň yerini doldurmana çalışýarlar. Bu taýda näme etdik? Şunu da mysal berip geçeýin. Yine internetiň peýdalary diýip ben şunu aýdyp geçeýin we bizde ýa-da WhatsApp'tyr, X beýleki programmalaryň näme üçin ulanylmaýanlygyny hem sebäbini aýdyp geçeýin. Yine şu uygulamalar Türkmenistanda bolan bolsa-da nälik bolardy? Yine bir owany gözüňe getir. Owanyň içinde mysal üçin o 100-200 sany adam ýaşaýar. Doğrumu? Indi owanyň içinde de öz nemeleri var. Hani habarlaşma nemeleri bolardy. Misal üçin WhatsApp'tan bir grup açarlardy. Şo taýda nämedir? Ketkuda diýil ýani bir adamçylyk ýok olany bolýar, toý edeni bolýar, dogrymy? Ýa-da toý märeke, sadaka diýen ýaly bir nemeler bolýar owanyň içinde. Bizde bir sany köçede ýa-da nemelerde ketkuda ýa-da owanyň başy neme bolýar? Bir adam bolýar. Şol gidip kapıma kapı aýlanyp näme diýerler-de toý bolsa-da, märeke bolsa-da bir öz günümizden günlük bir misaly berýän-de. Gidip aýdyp çykýar. Indi internet bolan bolsa, Türkmenistanda WhatsApp bolan bolsa, işleýän bolsa, näme derdiler? Bir grup açylardy. Şo grupdan paýlaşylardy. 200 adamlyk bir grup açmak näme däle? Ama şo taýy ýazardy. Şu günün planjy günne plan bir märeke ýa-da plan kişi toý edýär, gelinler ýa-da näme diňler diýen ýaly. Bu hem wagtyndan näme diýär? Wagtyny düzletlap bilýär. Ýa-da ine sürücüler öz aralarında hava yol näme dilýär? Bizde altyapam ýok da onu düşündürmesi biraz kyn. Düşünerlermi? Yolun bozuk yeri var diyelim ya da bir yerde yol bozulupdur diyelim. Ya da bir yerde su nemedipdir. Patlaptır. Kanalizasiya. Şonu sotaýda bir vatandaş suratına çekýär da şol gruppa diýeýin ya da bunu neme demedip biler. Belediýanyň öz demesine gruppa sam edip biler. Ya da bir vatandaş belediýe habar vermek üçin sotaýda suratyny çekýär ya da ýagdaýy ýazýar gruppadan. Soň belediýe gelip şo taýdaky çykan näse azlygy düzeltip ýa-da tiz wagtyň özünde. Bunyň ýaly peýdalary hem bar. Yani örgütlenme diýip aýtsak ýalňyş bolmaz bu taýda. Bu peýdal taraplaryny aýdyp geçdim men. Nämäniň gorkýan tarapy bar-da. Häzirki otoritar rejimiň gorkýan taraplary bar. Şol sebäplerden nämeden o taýda sen meselen bir ara gelip çözüp bilsen. Bu gruppanyň üstü bilen yerine getirip bilsen. Soň
adamlar da şeyle pikir duracakda. Ay biz öz günümüzü özümüz görüp diyoruz bu taýda. Bizim başımızda oturan näme gerek? Ya Hakyky. gelin buna ütgedelim. Bak bizim bir de işläpdi. Biz buna näme edelim? Tavsiye verelim diýip şeýle pikirler duracak. Yani şo yüzden nämeden oklar. Bu zatlaryň ömüni alyp gelýärler. Bunun yerine de propaganda bilen nämetmäne çalışýarlar. Bu bundan sonra yüremez. Sebäbi internetin gelişmesi bilen artık nämetdi diýen habarjylyk sen ýa aýdyp geçdiňe. Günde bir gezek ya da gün içinde 2 gezek, 3 gezek televizyondan, radyodan berenin bersen bilip bolýar, bolmasa näme bolanok da internetin gelişmesi bilen has bireyselleşdi diýeň. Habar alma, habar verme nemesi. Onun için yani onun için ne özgür medya hem için gerekli. Kim arkasında durmalı diyen sorum çıkıyor da bu taýda. Ama bulam indiki gepleşiklerimizin nemesi olsun. Ömürden aydalı. Hakyky bu özgür medianın arkasında kim durmalı, adamların arkasında kim durmalı meselesi gaty gyzykly. Dinleyijilerimizden şu taýdan bir näme dip goýaly, aýdyp goýaly. Indiki çıkışlarımızda şunun üstüne de esaslı durup geçeriz. Onda sağ olun. İldeşler dinläniniz üçün. Murat Bey gelenin üçün sen de sağ ol. Asıl çağıran üçün sen sağ ol. Görüşýänçek.